Ha? Näme üçin? Uyuduğuna aktivist! Aktivist! Ne? Türkmenistan'ın vatandaşı ve men Türkmen ve men şu wagt näme alyp barýan? İlk oturup sin etmeli. Bul adam näme alyp barýan? Näme görkezýär? Näme gurulýar? Men diýän ki seret Türkmenistan Открой личико, а? Откройте личико. Meselen men Murat Kurbanowy goldaýan. Men Murat Kurbanowyň ýerinde. Okey, men muny Murat Kurbanowyň öwrendim. Diriliş kim adamlar? Diriliş. Kerim. Козёл несчастный. Böyle bir erkek var mı dünyada?